Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işler bilen meşgul bolup keldim. Yanlışlıklardan dolu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämeliginden habarsız geçti. Adamlar hakkını aytmanymda da ömrüň toğrugyny näkpişiklerim, agaçlaryň hakkını ýerlemadi. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakkını ýer adamlaryň men galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýazyna başlanandan geçeren wakalarymdan soň äkli zat ýetgedi. Äkli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adamdym. Boynumdaky kul haklarından halas bolmagy, edeniyet mislemden aklanmagy, anha şo günden ýüregimi dugdum. Indi tanayan adamlaryň äklisinden menden arady bolmagyny isleýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Ce? Özüne teyze uğraştırdı. İnni biz efe bolmasa ne hem işler. Efäni ýüzüne öýe getirer Tejejan. Ýerlen bu goknama? Peri xanlaydı, Pınar'ı durmuşa çıkarıya. Alnı baktı olsun. Kavurun melek Gülüp geçsin. Aytanın yesin. Men gideyim. Diýjek aly. İşin oňuna bolsun oglum. Sag ol.
Hülya. Oğlum yeni giden yok mu? Yok, gidip bilmedim. Uy. Pinardır dadına qaçırıpdır. Çağılar alaymasını serte koyayım. Kon perhane bereyim. Oğlum, bir zat bolýar mı? Murat, näme bolýar balam sana? Ece, Hüseyin ayan gıydı Hülya var ha. He, Öňki ýaşaýan ýerimizde. hava bardy. Garamaňlay gyýjagaz. Näme işlerini kim bilýär? Hiç o arada bilýän zadyň barmy? Yok. Toy ortobilinden kesilen soň Hüseyin ağa Hülyany alyp gitdi. Hey bilýän barmy ha? Soraşdyryp göreýin. Köýne goňşulardan belki bilýän bardyr. Murat, Recep, hani bolun çaltırak. Balalım. Hakyky pelwan gahary gelende saklanyp bilýän adamdyr. Bir mahallar Söýgü diýen bir ýurt bar eken. Bu ýurtyň ýigitleriniň ählisi pelwan eken. Ýöne Betnişanlar ýurdunyň beýhepbe bolguhy pelwanlarynyň gözi bu ýurt eken. Öz güýçleri bilen bu ýurdu eýläp bilmejeklerini bilip, hile üstüne hile toslap, olar her hil duzak kurulmuşlar. Şo mahal iş adamları bir-birine düşman etmek bolan Agdarlalyk atly ülhüt öňe çykyp, bu işi maňynyň diýipdir. Beýlekiler bu ülhüt adama ýaňsal teredipdirler. Sen meni oň hötdesinden geljek diýenmişler. Yeri, soň näme bolupdyr, görüşipdirlermi? Anha şo Betnişan ülhüt ýaşyrynlyk bilen bu gözellik ýurduna barypdyr. Ol Söýgü ýurdunyň pelwanlarynyň içine aralaşyp, aralaryny Agdarlalyk tohumyny sepipdir. Dağ ýalygytlaryň diýlerini kuwaty kem-kemden gaçyp gurapdyr. Şo wagtam göreş başlanypdyr. Aralaryna Agdarlalyk tohum düşen soň şo Betnişan ülhüdüň huduruny Söýgü ýurdunyň gahrymanlary ýekan ýykylyp başlapdyrlar. Ahyrynda näme bolupdyr kaka? Ýeňilipmidirler? Murat, Recep, ýör monjuk oýnaly. Recep, ýör monjuklar al. Ýör, Kenan da bilen oýnar. Hemmesini utar. Bolsana Recep, bolsana, ýör. Ýörsene. Oğlancık. Şşt, oğlancık. Moňaňy açardym. Sag ol ağa. Öýdüňem tagy bar. Murat, Kenan, näme tädel?
Geçdigi bolsun. Tawa. Gel çay içeri. Böyle. Dükkanını ütköpdüňmi? Yok, häzir men perinne. Yemek tow etdim da. Bolmanyny ýüregime duýdum. Allah kabul etse. Ussa ýokmy? Berde. Salamu aleykum. Aleyküm selam. Şefik daý. Hem bu yerlerde näme işin var? Dogry sen eýgilik bilen baglysyňa ýokdur bolyn. Kenan. Hulyany ýa derece görünmädi mi? Hülyadan habarym ýok. Ýöne meniň maslahat Recep bilen görüşip bolýar. Näme? O boşap bilen soň seni köp gözledi. Tutuphanadadyň bilemem goý bolsun etdi ýöne häzir. Borlunny. Inni bolsa men onu gözläýin. Erbetme. Bidere kurlamazan Murat. Recep seni öldür. Onu doğuşayma. Näme üçin öldürmelimiş? Näme omundan iýdilir öýdýänmi? Ödetdi, öýdi goýdy. Oğurlamalar ekenne. Oğurlady, najrady, gyýdan orta ýolda taşlady, kakadyna matkar etdi. Üstüne kan horum bolsa. Oho. Marat kepil geçmedik bolsa 6 ay möhlet bilen hiç kime pul bermezdim Recep dost. Ýöne toý etýän ekeniň bizden. Goşant bolsan. Taňry alkar. Wagtyny hadaplaşmadan näme boljagyny düşünip oturmagyň hajat ýok bolsa gerek. Arma, Bar bol. bergeňi etdiň. Hudaýa şükür Süleymany bergimizden adyn ýa. Doğrulam. Teňňemi teňňedir. İkisini koyyan. Nerede ekeni? Nereden tapdın aymur çöpülü? Bir dostum köpek tip berdi. Beşini koyyan. Yeri, bugün mü olmadı bu köpelme cögemen diye. Sana 10 gün möklü. 10 günün içinde pulu taparsan. Şamırat diyen itine de ayt. Girlenyen deşiginden çıkaymasın. Pulunu çıkarar. Murat. Recep, saklan. Recep, saklan düşündüreyim. Köpersin neydim ho? Az köp pul bilen gelecektim. Inni men näme deyin? Men pul nereden alayın? Dur ho, dur. Buralar tapılar. Ol işin bir emması vardı. Adamlan getiren ulaqları gurup däl. Ben o zatları diretme. 10 gününe arası pul. Ondan onu ne edecek? Toyum olacak ol ya. Bütün naya iştayta. Vah Murat, beni yakmasana. Bu iş tamamla. İkimi de mi rahatlanalı? Toy et. Direkt bu işten ben girdeyiz alamam. Vergin vergiliğini al ya. O başka. Şu işte ve limen başıma iş düşaydı, men seni öldürür. Koy bir yerini qırxınlar. Koy, sen koşulma. Recep nerede yaşayken ha? Belgisi tağı yok mu? Doğru sen gepe düşünün o. O seni yigireniye diyen, ho. Başını bela satın alacak bolyan. Ömrüm aytman. Yaxşı aytma. Yönü bärik çağır. Ertir üçtü. Ödüňem bärdi bolarsyň. Birek firege diýen etmek bolýarmy? Bolya. Ertir üçtü Kenan.
Doğrudan Şefik dayı. Sağ oturun. Murat. Seret anamın mı sen Murat? Murat. Ayrılsana be, ayrıl. Lan bir kızım. Ben koşulmanı bilmem, olmaz abi. Koşulma, ayrıl. Recep seni öldürür, var mı? Deyitmen hanım. Ermin dükkan değil mi ağam şu? Näme bolýar, näme bolýar? Hudaya şükür Murat. Inim sen bana Allah'a verendi. Murat aytsana şunu, beyli işe koşulmasın. Kasıda men oturacak deyipdi da ya. Men näme etjekmen bilem o? Kastadan sana ne peyda? Kasta bilen beyle kadıklanyan ol näme netin? Allah can bana sabır vere veri. Suna. Bol yavrayım. Özüm çabuk. Suna. İdiyanın näme? Çık dışarı. Koy verilme, koy ver. Çık dışarı. Koy ver diyan. Çık. Hayfi ýüzüň bilen men garşyma çykýan. Maksadyň näme? Hakkımı talep ediyan, hakkımı. Sen uğruň ýetiripsin. Meni günüme goý bolýarmy? Dukanymam. Hani dükkan sana amanat verilip dahri. Indi 2 günde dükkanın tenki olaydı mı? Bana böget olma. Murat beni men yaltın. Bu arada aslında men sana başka bir zat aytacaktım. Efe Efe näme boldy? Ýene näme etjek bolýan çağany? Anha elimden alırlar. alışları yal verirler. Eger etlesen. Etlesen ähli zady düşünenimi aytyp bilerim. Elimde şeýle mümkinçilik bar. Git Suna. Git hani. Ödüň bil Murat. Mende ha günah ýok. Merve. Merve. Diňe bir jym. Kakam garaş. Diňle. Beret maňa. Maňa hata berme kokmanlar. Eşdiýär, sana özüm bilen bagly bir zat düşündirmek diýär. Haýyş edýär. Şonu maňa düşünürdim. Düşünmek isleýän nerden bilýär? Onu soňam saňa garaşýan ýokmy? Yok. Maňa kim garaşmady? Efe, Efe diýärmi? şuň şaýatlar dinlejeklermiş. Onu nerden bilýär? Hattahanada Efe tereden Lukman çağırıpdyrlar. Şaýatlarmy? Maňa däle başgalara hata bermeli bolmaňyzmy? Itlesen, ähli zady ýalňyş düşünenimi aýdyp bilerim. Elimde şeýle mümkinçilik bar. Suna. Letteci. Letteci. Efe. Salam. Salam. Müdür bey görjekdim. Evet, boş ver. Yürü abi. Pök koyun alayım mı? Pök kuyoğa. Sen pök kutunu alarsa. Ey pök kuyun görsene. Pök oynayacak mı? Oynatamam senin koşamda. Benim oynatım geliyor. Götüreme. Ver pök kuyunu. O pök kuyun Murat daim alıp verdi. Pök kuyun verin. Verin pök kuyunu. Murat daim aydır. Getirin oğul getirin. Getirin diyen verin. Yavaş. Gel. Al köpüğü. Uyuyor diyen mi? Gidelim. Afrika'da bilen jonlar seni Onsudan billeler ediydim. Men pikirimçe hoşlaşsaňyz gowy bolar. Sen nähil utançly daýal ekenim. Ana ha şu. Çağany. Çağany uran oturup gelen. Aşağı çıkın. Gurgun çağaçyga edip dar berdi wajdanty. Yalancı. Hani yürü. Efe. Yürün. Koy ver Efe. Gel bari. Alın pök kuyunu sizin kıv olsun. Aşağı çık. Yür. Yür. Efe.
Çık taşary. Gaýp şu töwerekde garaň urkazaýmagyn bolýam, çık taşary. Taňry ýalkadyn hadiýe. Sag bolun. Oğlum. Oyu batıpmalı. Hoş geldin Ececan. Eşdiýänmi? Meni gorkuzma. Näme boldy saňa aýtsan oglum? Haýdy ýerine aýdaýyn Ece. Efe gitdi, şuna gitdi. Şu adam şu çağını urýa diýip bol çekipdi. Recep bilen Hulyan tap bilmedim. Merve, Merve diýeniň kim oglum? hiç kim. O kağıt näme? Nurknama bolsa goýup geleýin. Ir bilen Hülyan soradyňa. Köýne tanışlamyň bir toparyna jaň etdim. Ahyryny ýere dediklerini bilýän adam tapdym. Ececan, men sen bu edenniň aşagyna näp çykarkam? Näme hata goý berengi bilem okmara. Ýöne ýalňyşyň düzet oglum. O gyýjagada da. O ýigide de hata agyr diýdi. Hulya. Hulya, Git ýerden Murat. haşy diýär. Näme gerek? Aýtjak mı? Bir jedinle. İslemeden gelişmeýär gider. Recep bilen galy. Otur. Hüseyin naýy öýdemi? İçeride. Dynjalý. Ýagda ýagyr. Näme boldy? Yaran okmy? Şondan soň özüni tutup bilmedi. Baktygy açyk bolsun. Geçelim. Näme boldy? Hem biri derdim. Dur yerimden. Annemin Näme üçin ýerdim Murat? Sen bir zady bilmeli Hulya. Aslında ähliňiňem bilmeňiz gerek.
Şoň Recep edenlerine oň hiç ilgisi O näse? hiç ilgisi yok deyip sen ettin bilýän. Bilýärmidin? Maňa kart pul alanyny aýtdy. Soň sen gidip bu zatlar barada gurulasan meleni boljak iş bolly. Şonda näme üçin aýryşdyňyz? İslemedi. Men näme diýdim dinlemedi. Ömür mertebesinde ýaşap bolmaz dedi. Bu tegmil maňlaýymdan aýyrman beýdip bilmejegini aýtdy. Rady bolmaryny diýdi. Kakaňa düşündirmeli keni. Men günämdigimi aýtmaly keni. Indi bu zatlaryň ähmiýeti ýok. Bar Hulya. Gayrat et. Goýuran ýalňyşymy düzeltmäge ruhsat ber. Nädip düzeltjek? Maňa ömrümi gaýtaryp berip bilermi? Recep menden ýüze gurdy. Köp zat ýazdym oňa. Ýöne birine de jogap gelmedi. Kim-kimden menem sowaşdym. Belki ýitendir. Bir zat bolandyr. Recep seni ýürekden söýýärdi. Senden ýüze gurup bilmez. Men onu söýýärdim. Emma bary uturdy. Biz unuttuk Murat. Senem ýatdan çykar. Innem git. Gaýdybam gelme. Meni bağışla. Käşke meni yer koptady. Elim daşy öňürlüp onu işi etmesedi. Murat dost. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Dükanyňa bardym bolýan ýok ening näme boldy? Hudaýa şükür Nejati. Ýa şöýde goýulyp gortymla. Wagtyň barmy? Solup çay içeli. Senem kan görüp bolanok. Ýörenna. Geç ber. Gir ber. Ana oğullum hoş bol. Sağ olun, sağ olun. Alo. Ha, näme işleýän onu soň? Men näme diýdim kam? Men sana näme diýjekdim? Sen ertiri işin barmy? Belli bir işim ýok. Dükän beýlik bolaýmasa. Ýa şonda. Ýerden boş bol. Biziň aradaky ýaşulymyzyň bir işi bar. Elimizden gelýän zat bolsa gaýgyrmaz. Itaatly zat bile bolmak Murat. Haýyrly işte birleşmek gerek. Bu edek nere? Yetimlere evine eşik oduruldur alınacak. Onun gönü Leyla bakça çağılır öýüne barjak. Dabary geçirýär, dabary. Aýdy, näme oýna diýäň? Bunu hemen oyunu ağadı hükman gider. O zaman sen ne için böyle gen O vurdun? Nejati. Hem iş aýdýardyňa, şükür ırtsalyňy artdyrýandyr. Artyk bilen aýdyp gelerdi. Hakykatdan hem gaty dogry eken. Allah şükür etmek gerek Murat. Şükür. Şükür edilse, kabul edýänim şükür edýäniň ırtsalyny artdyrýar diýmek. Salam çağalır. Gelin hani, gelin. Size gataw howudumuz var. Gelin hani. Haýat gelmeleri yeterlik var. Alani. Al. Ine bu da sana. Bu da sana. Benim şunu al. Bu da sana. Ne ilhaladın mı? Al hani. Salam efe. Benim gel hani. Murat daýy, Ýagdaýlaryň hiç näde girdin? kapyda haklar. Sen ýaly ülküler eken. Ýagdaýlaryň hiç diýdim ho. Ullary ýagdaýyň soragyna jogap bermeli. Erwet, Näme üçin ere? Melek daýdan görürsün gelýär. Onu soňam dükana gidip çörek pişirmäni öwrenjekdim. İçim masy. Hemmeti bolar. Maňa anana wak gerek. Ha? Onna maňa nanay. Men pikirimçe sen nikabyňy aýyrmaly. Näçi? Sebäbi Merwet aýda da geldi.
Salam. Salam. Hoş geldin Mervet ayda. Hoş gördük. Hawa. Hemmelere soğuk payladık. Onu pek oynayalım mı? Murat, hani gelsene. Pek oynamaya gidiyor. Çağırır oyuncaklar taşlan. Pek oynamaya gidiyor. Hani gel. Gel yürü de. Men Mervet ayda bilen alacak, sen gidiver. Onu pek gün oklayan. Hani yığınının çağırır. Pek gün oklayarıp okla. En gökte dervede çıkar ya. He, ýagdaýlar açyk git. İçim ısıya. Öýümüzü küýsedim. Men Murat daýa beren okla. Sen Murat daýym gasgo görýän öýdän. Murat daýy meni Erwet adamlaryň elinden halas etdik. Soňam gök soňam da onu halas etdik. Sen Murat daýym halaň okmy? Beýdip kim aýdýar bana? Yok. Halaň okmy diýen. Sen barlardan ýüze urjak bolýanmy? Anamna ýör, Lukman daýlaň ýanyna baraly. Hani. Yeri. Ana geçti. Şunar Ta oğlum. eline güllörüsü. Oğlum han tenim gitti çörüňmi? Borsa. Menden gelmerdim öýtdim. Şunça ýyllap garaşybam beýlem künçülük elinmer öýdýäm. Ola Recep. Sen meni ökünce goýaýmy? Murat öýrenmedik bolanyny öbeňi içimde Kenan. Bu yer meň dukanım. Seret oğlan toba edipdir. Oňa ýeter betdäl. Sen amanyň da şeýlemi? Beýle bolmasa o sen näme üçin gözledin? Özüň oýlanyp gör. Bolýar. Koşaş. Görül wakaly o näme etleýär? Şeý diýdi, rahat çotrany. Bolýar. Efe meselesinde sana kömek etdiler. Onu bärden çıkarmak için şo öýdi. Bir tanşym bar, maslahatlaşyp görelim. Erteri ýerden hatahana ýer. Sag bolam. Hoş taw. Ezip bolsa görüşürüz. Kenan, geldi mi? Geçti bu. Murat, hani otursana. Näme üçin seni görmek islerim sorajaksyň? Meni bagışlamagyň isleýär. Has dogry öz günämi geçirjek bolýar. O Türkan bir zady bildim Recep. Haky iş dependen ýenen gylç bolsa da boynuny uzatmakdan çekinmezligi. Hananny uzat. Näme bolarka? Bärek ýakalaşmaga gelmedim Recep. Maňa isläniň edip bilerdim. Boljak işden gorkama. Ýöne elkidiňle. Sana uly herwetlik etdim. Sen ýeň senden pyçaklanyny bilýär. Sen gözüňe petiňem petime. Boynunda sen Hüseyin naýyň Hülýan hakywa. Hülýan adana agdama. Hülýa bilen urlaşdym. Näme etdiň, Murat? Hülýa bilen urlaşdym. Recep edýäniň näme? Sen koşulma Kenan. Recep polisiýany çağırır. Çağır. Ýitiren adam näme? Hülýa ähli zady bilýär Recep. Men edenim bilýär. Gürleme diýilýär, gürleme. Gürleme, sen derhal ähli adam ýitirdim.
Men Hülyany ýitirdim. Hülya seni söýýär. Häzirem söýýär. Ýitiren ok. Urusat berseň, muny saňa suwd eder. Oňa näçe gedekler ýazdym. Bir gedegim jogap bermedi. Dokudylla ýeki gedegim ýazmady. Ýalyn söýdüň. Sen meni modama ağırlap gezdin. Sana aýtdym dämi? Ýagşymyň? Ýagşy. Dogry eşitdiňmi? Hülya maňa asla hat ýazmak diýdi. Özüme geldim diýip sorasan o. Näme diýenini men näme bilen? Ta öldüme dost. Beýle orta hatlar nerede agam? O näme hatay? Recep nerede ýaşaýar? Nerede işleýär? Aýtsana. Görlemini hor ýatan ogaýmyň janydan ýerdin may? Recep maňa bir zat içsek bolsa, ýaňa derdi. Häzir maňa şoň salgysyny ber. Murat. Giýjäň şu wagtam ýatan okmagy. Ece. Men seni gaty utanyrjak bir iş etdim diýeli. Men ýa-da men töwrügimdäki adamlaryň biri. Dogrusu, men seni gaty utanyrdymmam. Borda häzir şonu goýarly. Bolýa, goýaly. Ýagny sen diňe maňa gowuluk bolsun diýip men üçin ören. Örenmekim bir zady, hatda ýeke täk zadym elimden alarmyň? Alarmyň Ece? Elimden gelse käbir dostlugy. Düşüň aşagyna gizlän bıçagyny. Gaty ew görýän oyun kartlagy. Asla ýanyňdan goýmaýan içki çüýşeleňi. Hatda ogurluk etmesin diýip şu eliňe malardım. Sebäbi sen men çağam. Diýan gelmesin diýip elimden geleni ederdim. Ýönümiň ahyr puja ahyr Ece. Bu barha zulüm süteme urlýar. Oýlanyp görsen maňa inanmasaň, gowy işimi erwet hasaplasaň, He, dogry elbetde. Onu soňa men amatam. Ýalňyşmagym ahmal. ýalňyş Ece. Kim ýalňyş oglum? Hüseyin daha ýalňyşdy. Gyzyny da Recep'e de özüni de sütem etdi. Yeni näme Murat? Näme gerek? Men Hüseyin aýyny görmeli Hülya. Gynjynaly. Hülya haýyş edýär. Bu gaty möhüm, hakykatdan. Bolýa. Kakajan, Näme gyýdym? öňkü goňşymyz Murat bar da. Ýadyňa düşdimi? Ýadyma düşýär. Seni görsem diýe. Hülya. Oňa aýt gyýdym. Men onu göresim gelenok. Hüseyin aý haýyş edýär. Sana ýalbarýan. Meni birje diňläň. Diňle ýekece gedek. Owra bolayımdın. Owra bol. Hüseyin aý. Sen menden has gowulýansyň. Büdüremedik atdan ýykylmadyk ýigit ýokdur diýilýändir. Esasat düzelip özüňi tutup bilmek. Owra bolýan sana. Urusa dediň, ayağa galayyn. Ýalňyşlyk goýberenem. Recep'iň pulunu ogurlanam. Oň başyna şeýle iş salanam men. Beýle bolsa innikiň näme? Innikiň näme diýen? Senin Hülyaň amanaty bar. Näme? Kaka, Murat sen näme gurrun edýän? Hana geri çelik. Hülya. Bizi biraz iki çay koyur mu gyýdym? Çykanda kapynam ýap. Çağa wagtymda bize bir ertek aýdyp beripdi. Men monjy goýunyna gadagap,
Soňuny diňlemän galypdym. Oň soňuny häzir diňläp bilermi? Murat, Recep, yürü monçuk oynayalım, yürün. Recep, gel, al monçukları. Kenan da ulan oynar. Barını utor. Yürü, yürü, bol. Hani? Hani bol. Ana şu wagtam höýe adamlary oýanypdyrlar-da bu ýagdaýyň çäresini tapdylar. Şeýlelikde gahardar ýigrenç bunyň astyna galan gardan adam ýaly eräp gidipdir. Betnişan peýelwan bolsa gaýdyp oýarlary ayak tekip bilmän. Recep men bilen gitmedi. Ol ahyryna çenle diňledi. Men bolyn gitdim. Utulan men boldum. Ýöne bir işte bir tertlik aba. Recep etmolly. Şonda da ol ýyllar boýy etmedik günäsiniň jezasyny çekdi. Aýdýanym tutsoğhanada beýlekde däl. Hülyany ýeterdi. Hüseyin naý. Hülyan amanatyny bermeli pursat gelen okma. Hani şu şkafı aç. Onu aç. Men bu zatları diňe gydama gowulyp bolsun meýetdim. Hülyan muňa düşünür, Hüseyin naý. Men bu hatlary eýerine gitjek. Bularym Hülya degişleýär. Bular ýöňe berermi? Elbette. Menden razy bolup Hüseyin naý. Radydyr. Arma var Ece. Bahar bol oglum. Ece. Berat şular berde goýa. Gelip alar. Berde dursun demeýän bolýarmy? Bolmasyna bolar bol. Ular näme oglum? Hüseyin naý Hülya bilen Recep'iň bir ýerine ýazan hatlaryny gizläpdir Ece. Bir ýerler bilen hiç habarlaşyp bilmändirler. Her bir şerde hayır vardır oglum. O näkili? Süýnaga hatlar gizlemedik bolanna. Sen goýberen hatalaňam ýatdan çykar giderdi. Hudaýa şükür. Allah maňa ýalňyşymy bagyşlatmak üçin bir ýol goýupdyr da. Bir saatdan geler Nece? Nire barýan oglum? Efän almak üçin bir çäre tapylajak galece. İnşallah, inşallah. Haydi verin. Bular näçeler? Ondan al. Birini versene. Baş üstüne al. Al.
İşimi de ona vurdum. Sağ olun, gelip dur. Tarik, Merhaba, hoş geldin. hoş gördüm. Katı uğratın gelen. Seni görmek ne ayıl gowy? Sağ ol. Owadan bolupsam. Gece galypdyň. Ýöne oňa gaharlanmardyň gerek. Özüň ýaly köne urup beýle gydyň dünýäsine girip bilmez. O muňa düşünmez. Murat sen oňa azar berme. Her kim men näler? Hawa. O sen ýaly. Maňa gahar etmäge hakyň ýokdur. Men diňe synymaý diýär. Ýadyň atar. Men seni hiç ýazgardymmy? Kimdiň ýüzüne batdymmy? Sen häzir haýsy ýüzüň bilen men garşyma çykan ha? Hutdyň gidip men barada yalan aýplama berdim. Efäni elinden allan. Käde tapançagyň barada menden köp pikir etdim. Menim gawanym. Keçecik çağadan gawanýam ha? Maňa ýeke jogynam şoňky ýal garamadym. Yalanmy? Ya üstüne. Ýöne men näme diýip? Men häzirem senden başga hiç kimim ýok. Hiç zat ötken ok. Sen maňa gowy garasaň, menem sen üçin elimden geleni eder. Efe gerekmi? Desine barıp ýalňyşlyk göýerenmeýdi. Ýaxşy. Islegiň şo dukanyny işlemek bolsa, onu erteri işe başlaýar. Ýöne şunum ýadynda takla. Men öňkü Murat däldir. Sen bilenim öňkü pikir etsin ýaly bile ýaşamak gurrun bolmaz. Ýeke ýalňyşlyk göýberseň bu gapyny wer kadaryn bilip goý. Ha, yegençi, sen ýollaşyňa ma gelmedi. Ýene bir adar görel tarik öde gelmeli. Ýöne wagtym boldy. Gaziýete barmalym. Maňa jaňa daýtyn bolýarmy? Görüşip bir çäresin tapar. Bärik çağırıp senin beýderek ýadatdym. Ýokla yegençi. Gaýta görüşdik, guruluşdyk. Kakyňa da salam aýt. Le Aydar, Öz salgym bereýin. Murat barmadyňa? Hawa barmadym. Sebäbini bilip bolarmy? Bir tansyň bilen guruluşyp duran ekeniň. Goşulmaýyn edim. Haýty tanşym. Hastahanaň oňuny duşan adamyň. Ola daim tarik. Aklowjy. Efäň ýagdaýyny guruluşmak üçin çağırdy. Bir çörek. Bolýa. Taň anan bilem. Anan bilem. Sağ ol. Merwe, bir jymyn. Merwe, epen hatyra üçin gulak at. Efäň ara goşup beýle petelme. Ödüňe meýdimden al. Seret, samfaklyk eden üçin bagışla. Ýöne men nerden bileýin? Saňa näme? Diýişiň ýaly mekenne. Şonda da teň näýişiň? Men näýişim dogry. Sen mamla, ötünç toraýa. Hawa, näme gerek? Ahyrky isleýän adam, maňa kömek etmeň isleýär. Sen men bilen ýene guruluşmaga borçlylar. Ýöne efe kömek etmeli. Bu tarihin talgysy. Meseleni düşündürdüm. O narmaşgala diýen bir ýagdaý bar diýe. Şondan peýdalarda bolar diýdi. Barp ýüz tutup bilersiňiz.
daýy eken. Baş üstüne, gaty möhümdigini aýdyp saňar. Dinleteňiz bir haýyşym bar. O näme bile bagly? Murat ýalňyz. On soňam gyýdyňyz bilen Gulagaz. Gaýdyp ogulaly şaýtan, menden helak ederin. Terkerden. Men gowadym bolmak üçin jan çekýän. Tez anan saňydam, ananmasaňydam şu bolşumy dowam ederim. Allah ruhsat berse, alwam çykar. Saňa diňe gyýdymy golylaşma diýilýär. Öň kaýalyňam gyýdymy senden gorajak bolýar. Eger oň töweregine gene bir gedip göräýsem, bir ýolun tap seni uýrukdyk diýirin. Bilip goý. Ah sona. Etdik. Yeni borluğundan edipdim o. Oğlum, polisiýa näme üçin gelipdir? Sona näme edipdir? Başga bir mesele bilen eje. Kelläň ağırdan diýen ok. Biziň arablar sunamyz Ey bar. Allah'ım. Sen alad etme. Ýaşy dilegde bolsaň bes. Oğlum. Diýen hatlaň mara. Şolary getirdim. Sağ ol eje. Murat. Efene ehil boldy. Ertiýe taýýar bol. Bila sosial hyzmatlara gider. Resmi ýagdaýda efe howarlyk etmek üçin ýüz tutar. Ýanymyzda bir aklawjam bar. Agşam görüşer. Haq bol oğlum. Alo, Tarik. Bu men ogul, Asim ağa. Näme aýtjaklamy gowy diňle? Recep. Sana bir daha aýtjakdym. Meni mecbur etme bırak. Orada etmerken güç yerden. Esmene gitti. İlki sözümü dinle. Uğruş yerden. Çavuş. Hiç kim taşını koy vereyim. Näme bollay? Ey Hudaý egilik mi ka? Näme bolýar ay? Hiç kimi taşını koy vereyim. İdaradan pul uğurlanıptır. Bu polisiýany çağırdı. İşini koyun. Hemmeler işini koysun. Onu häzir biläýär. Çavuş näme bolupdyr? Pul uğurlanıpdyr. Polisiýany çağırtdylar. Pul uğurlanıpdyr. Polisiýany çağırtdylar. Näetdi? Kim uğurlapdyr? Kimin uğurlany bellile. Başta çem gelen alman diýdi-ge. Olaýjagydyr şi. O näme Recep? Bir ýere barýarmy? Taňa näme? Hekkerme o hamana bilmeýän ýaly. Günah galaýmy näme bilýän? Günä pünä diýen bolma. Bir gedek edipsiň-de. Şonda günä dämi? Hemmemiz men günahkar taýýaňyz dämi? Alyňyna. Alyň. Ene berdi de ýok. Ýok, unha. Ýöne beli isleýän bolsaňyz. Alyň, bularam alyň. Alyň. Muňa da mätäş dälmen, alyň. Alyň bularam. Bularam alyň. Men sana ananya. Men bu adamyň büyügüne ädigi barda mertebämi, namasymy, hatda ömrümi ortaga goýmaga taýýar. Ýöne beýle anamyň bar bolsa, sizem şeýdiň-de, yeri. Ha? Yeri. Yaňa adalet sıran bolýardyňyz. Her bir ýeriňiň şeýitmeňizi teklip edýän. Görnüş ýaly ýalňyş yapsaňyz.
Nira var yan dost? Nira var yan o? Dur gel berik. Handırsana. Gel dur diyen. Öňünden bol, öňünden. Tutun onu. Tiýdirek tutun. Tutun tiýdirek. Sana düşüren teňmilim aýyrmagy güýjüm ýeten ok Recep. Adamlara rekimdarlygy, towany düşündirmäge de güýjüm ýeten ok. Ýöne güýjüm ýetdigiçe berjaý etmekden gaýtmam. Sana bir zat getirdim. Has dogry bir toparda. Olur näme? Ýazgylar. Bu ýerde tutaşdy oka diýelim bar. Gece, sen tolgunýarmy? Yok balam, tolgunma nire. İpeni görürs gerek. Görürs, görürs. Merwe howunlar maşgaly meselesinde görüň berdi. Menim ýüz tutup bilerin, ýagny Kıyınçılık döretecek o da men yüz tutayayım. Ya kepillik bağım oğlum. içine bir gireli, galanyp pikirlenşäýär. Baş üstüne. Efe, oğlum. Melek dayda. Efe! Men almana gelene gerek Melek dayda. Oğlum sensiz bolmaz ha. Öň çağana alyp gaçypsyňyz. Alyp kaçmadım. Kakady oğlunu maňa tapşyryp gitdi. Ýowuzlugam bar, iýdeksizligem. Olar yalan. Men beýle iş edemok. Ejem şaýatdyr. On bize gelenine bir küçün bolupdy. Nädäge eken? Bilen wagtymyzda derrew hastahana. Bir jaman urus ededin. Baş üstüne taripge. Elbette bu resmi namalar görüp durşym. Anha görkezmeler var. Bir hoçalykçy aýal Suna hanym. Birem Awraýly Lukmanyň düşündirşi, onsoň polisiýaň beýany. Ýalňyşypdyr. Murat deň jenaýat resmi namalary gynansagan bu çağan howsarlyga almaga päs gelberýär. Oňa çağınan bolmaz. Ertir näme çeg belli däl. Sen diýäň näme? Näme diýär? Oğlum köşeş. Köşeş oğlum. Oğlum köşeşdene bolle tani. Bolle. Gaharny erketip bil onu. Yer bolle. Bolle. Efe, oğlum. Çık o yerden. Çık. Oýnaýan bolýar. Beýtme. Goýber. Murat köşeş inim. Aýryr. Yere. Merwan kakanyny ard etdiňmi? Ýok.
Yalan söyleme. Gowa arz etdim, näme bolýarmyşyn? Saňa da o gyýda da gowsy bolsun diýdim. Öz adam çünne, mer bu çünnemde. Sen zerarly efe o yerde gally. Efeň veren oklar. Saňa efäni öň ogry bolanyň üçin beren oklar. Men sebäp bilän. Gürleme suna. Sen şu köçän uğrunu da görmeýin. Men ýolumdan tawul, tawul. Tawul diýär. Han göreli, iýler etmi kaýamen. Elimden gelse asman çek, Murat Bey. Men gidýän Ibrahim Yer sağa man işle. Sağ bol. Recep, Bana gaharym gelýärmi? ön gelýärdi, inni beýle däl. Sana her gün hat ýazdım. Her gün. Ähli zady. Men ýüz döndürdüm. Kaýyl bolum. Boljak iş boldy. Ötköçek gumanym. Gidem getirip bolanok. Amin berdi ahyry. Berdi. Hemişe sabır bilen şuny garaşdy. Düýün biri beremedi tüýhürekden töýýädi. Ýöne bugün biri beremi tutuşdurukumy bilen töýýär. Çeýle dämi? Başym dikkä hawa. Allah bizi gaýdyp aýrat almasyn. Amin. Hemişe ana şu ýerde durdy. Dokuz ýylyň men zerarly toýunyň arady ketirdim. Ruhsa dedim, goý ony özüm dowam edeýin. Bu zatlar näme üçin edi? Gorkýa. Men öňüňizde mühimli. Size eden ýamanlygymyň hasabyny bermeli. Ýene bir gün sizden sorulanyny Radydyr Murat. Baştan geçiren rahatlanmadan bedem tapagallyk. Dorkum bilen senden radydyr. Men emradydyr. Bu näme geçermi ýaşuly? Siz men bu näme geçiň? Aýdýanyň näme? Siz çagaňyzy goradyňyz da.